İzolasiya we karantin çäreleri ýokunç keseli bolan ýa-da bolmagy ahmal adamlara ýan taşylmagynyň öňüni alyp köpçüligi ýokunçdan goramaga ýardam berýär. İzolasiya ýokunç keseli bolan näsaklaryň kesel däl adamlardan aýry saklanmagydyr. Karantin ýokunç keseliň täsiri astyna galan bolmagy ahmal adamlara keseliň ýokoşanlygyny ýa-da däldigini anyklamak üçin adamlaryň hereketiniň çäklendirilmegi we olaryň aýry saklanmagydyr. Demek izolasiýada ýokunç keseli bilen näsaglan hastalar karantinde ýokunçyň täsirini galan ýöne onuň ýokoşup ýokoşmanlygy näberli adamlar saklanýar. Öz-özüňi çetleşdirmek ýagny self-isolation ýokunç kesele ýolugunlygy anyklanan ýöne kesel alamatlary gowşak adamlaryň köplenç hastahanalaryň ýüküni ýeňletmek üçin öýde öz-özüni köpçülikden çetleşdirmegidir. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy ilki başta sosial aralyk atlandyran hemde adamlaryň arasyna aralygyň saklanmagyny maslahat beren adylgysyny inni fizik aralyk diýip ulanmagy maslahat berýär. Munyň bilen ruhy saglyk üçin adamlaryň arasyna sosial gatnaşyklaryň iň azyndan online gurallar arkaly öňküýala saklanyp galmagy ýöne şol bir wagtyň özüne fizik aralygyň saklanmagy göz öňünde tuturýar.